Dünya öz okunundaşından häzirki tizliginden has ulu tizlik bilen aylanardy. Yerler has güýçlenirdi we günümüz has gysgalardy. Şeýle senaryoda guru yer, howa we deňizleriň arasyndaky ýyllyk çalşygy has çalt dolardy we sagat 160 kilometr çelini ýetýän tupanlar emele gelerdi. Şeýle agyr howa şertleri çylşyrmy organizmler esasan adamlar üçin amatsız ýaşaýyş ýeri bolardy. Angliýada geçirilen gözleglere göre aşy köp pikir edýän adamlaryň ýady pes bolýar. Bu adamlar has ansar depressiýony gerip bilýär. London Universitet Kolleji'nde geçirilen gözlegde alimler bir zat hakda pikir edilende beynin haýsy bölekleri näme derejede işleýänligini seretdiler. Kararlaryny önümli garayanları ve gaýta-gaýta pikir etmeyen adamların öňdäki lobasynda pikirlenmek üçin jogapkar öjüklerini köpdi ýüze çykdy. Kararlary we durmuşy barada objektiv pikirlenýän adamların frontal lobunda öjükleriniň azdygy we bu adamlaryň depressiýona howpy has ýokardygyny anyklandy. Taryhyň dowamında adamlar pikirlenmek ukynyň barlygyna muýsanýarlar. Hereket edýän beýleki haýwanlardan tapawutlukda özümizde bolup geçen wakalar hakda pikir edip, olaryň sebäplerini sonra edip bileriz. Şeýle de bolsa bu ukynyň ziýany hem peýdasy bar. Beýleki canly jandarlaryň biziňki ýaly erbet duýmak ukyny ýokdur. Gen görünse de bir mesele hakda köp pikir etmek, durly problemalary döredip biler. Ýagny jogabyny tapmaly bolsak, köp pikir etmek adama peýdasy bar, ziýany. İlki bilen, häzirki wagtda dünýäniň näl derejede aýlanýanlygy barada ýetbeşeli. Bu ýagdaý aslynda siziň ýerleşýän ýeriňizde baglydyr. Sebäbi planetanyň ekvatory çalt aýlanýar. Şonuň üçin ekwatorda bir nokat belläli. Şol nokata gaýdyp gelmek üçin 24 saat ýeterlikdir. Mysal üçin ekwatordan bir näme ýokarda bolan Chicago şäheri sagatda 1207 kilometr tezlik bilen aýlanýan bolsa, ekwator 1669 kilometr tezlik bilen aýlanýar. Ýeriň aýlanşyny sagatda 1 kilometr tezleşdirip bilsek, ekwatorun töwerendeäki deňiz derejesi 1 neçe santimetr ýokarlanýar. Sebäbi poluslardaky suwlar ekwatora dogry gider. Häzirki wagtda Antarktidada ağırlygymyz 70 kilogram bar bolsa, ekwatorda 69,5 kilogram bolup bilersiňiz. Munyň sebäbi ekwatorun has çalt aýlanmagy bilen ýüze çykýan merkezden gaçyryş güýji bilen agyrlyk güýji göreşýär. Dünýä näçe çalt aýlansa, günlerimiz şonça da gysga bolar. Adaty ýagdaýdan 100 kilometr çalt aýlanmaly bolsak, bir günüň uzunlygy 21 saat töwre bolar. Ýöne bularyň hemmesi diňe ýer birden tezleşde emele geler. Milyonlarça ýylyň dowamında kem-kemden çaltlaşsa bolsa, biz bu hadisa öwrenşeriz. 100 kilometr saat ýokary tezlikde ekwator garp bolup başlar. Demirazyk Awstraliýa, Amazon hakda ýaly. Ekwatorial sebitdäki adalardan hiç zat galmazdy. Hemmesi suw astynda bolardy. Gatyly derejede ýer titremeleri bolardy. Müňlerçe ýyl içinde dünýämiziň gawagy düzleşýärdi we ekwatorda toplanardy. Ýeriň beýle çaltlaşmagyna ýol ýok. Has çalt aýlanmak üçin uly gowrumdaky bir asman cisimi ýere urmaly bolar. Ýöne netijede gawaky suwuklanar we ýene biz öleriz.